46-njy jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman ogullum, mübarek Ramazan ayın geceleri dua edeliň Allah tebarek we taala towfik bersin Ramazan ayın ahyryna inşallah sag-aman aşmaklyga O şi gündiziň mübarek arazasyny gijäňde bir bereketli tarawa namazyny yhlas bilen inşallah amal etmeklige. Jelesäň başyndan bir näçe tabşyrasym gelýär. Awwala tabşyran zadym elbetde. Bir näçe zady biz yslah etmekden gerek. Öz zendigimizde gynansak-da biziň iýmitimize ýaman zatlar goşulyşyp dur. Onsoň şu taýda musulman doganlarym Duzumyzy üýtgedeýli. Gadym bilýän bolsaňyz biziň aramyzda feşarhon diýip bir zat ýokdy. Nirden geldi şu feşarhon bilýäňmi? Şu duzy ki şu wagt dükänlerde duz diýip berýärler-ä. Şo gynansak-da hakykaty başga bir zat diýýär şoň. Onsoň bilýän şu taýda gaýrada garynýarykdan bolsun, oň aňyrda etreň duzy bolsun, şo duz çyndan duz şo. Gadym bir kitapda bir okuýan ýerim bar ki duzy Hamana çörek bilen iýseň bolýar. Duzy çörek bilen iýýärler. Näme formalar ka? Duzy ýer ýalak diýýär. Şu bärki duz bar şu wagt. Diliňe degrende diliň ýakyp berýär sen. Näme ony iýmeli ony? Ola ortak şol duz diýýäni gadym türkmen duzumyzmyş. Gadym zamanda çörege duzsuz, duzsuz bişirýärler çöregi. Onsoň şu çöregi duza urup çöregi bar ahym duz bilen iýýärler. Ony şu wagtda şony men tejribe edip gördüm. Şu bärki türkmen duzumyz Ýöne bir diliň ýakyp ýolup baranak, ýokumly heworen. O şol şoför mun Allatanyň ýaradan zady ki beden özüne näme geregini alyp galanyny çykaryp goýberýär diýip. Onsoň şo taýdan inşallah şu duzumyzy we birde ýagymyzy. Ýagy ki ýag, şu ýag gynansakda hewore erbet teleke ýagdaýlarda dogrulanýar. Meň bajalamyň ikisi şol Karhany rogallaň birini işleýände, şola ebet şu ýagdan iýenakdym. Birinki hasdan has bilýän. Ebet şoňa datmaýar. Näme diýip, şony gözi bilen şu taýda görýär-de. Şu karhanalaň behdaşy taýdan hemmesi-dädir. Ýöne gynansak-da, şuň hakynda kemçilik kän. Onsoň şu taýdan inäle kem şu mal ýag bar, çigit ýag bar, şoňa meňzeş bar ahym. Mal ýagyny guwruk ýagy bar, imman ýagy bar, düýäňki bolsun, sygryňky bolsun. Goýnuň kozuny bir edaha parh edip batana gadym öz ýag gaýnatdy bar ahym oň gawurtmajyny alypdy şo suratynda onsuny aýratyn munsyny aýratyn diýilýärdi ahym. Entejik daba bärdeki ýagdan-da çigit ýagyny ýene bir garsaň gyýmat kän parh edip batanak. Duzy inşalla dogurlaýlyň. Ýagy inşalla dogurlaýlyň. Kemeldeýliň bolmasa ondan. We üçlenjiden ne bar ahym suwumyzy dogurlaýlyň. Şu suwy ki şo şirden gelýär ahym şoň başjagazyna şiriň başyna bir Ýaňky şi zenanlaryň jorabyny birini geýdirip goýsam bor, näçe gün soňram bir agtarda bor şoňsuny, nagada çäge çykýar içinden. Muny sen külýe, aňry, bäri şu gör diýirler, ol ne badym näme. Bolsa-da höwre azdy. Şu zatdan dönderýär. Ondan başarsaň-a ýaňky ýagyn suw. Allah Taala ýagyn suwy, hop al bilýän adam al bilse lary bolsa, lary bolmasa ulakan tank bolsa. O ondan başarmasaň lagal şu öýdäki şir suwy gaýnadyp içmeli inşallah. Gaýnadyp Eteginde galany galýa. Indi daýy şo ýadymda da şu ýaňky öz türkmen sawama samawarymyzda bar-a. Ýagyn suw guýaňda palança ýyl duw jerim tutmaýar. Kitiri jerim tutanak. Palança ýyllap bir ýagyn suw gaýnatyp durňa. Emma şi şiriň suwundan bar-a sen bir näçe aý gaýnatýarsyň da şuny küllen özi bar-a tarkyldadyp tüdägäne jerimini çykarmaly özünden. Samawarda şeýle Pitir-de şeýle. Musulman doganlarym, şu zatda biziň jan saglygymyza gaty zereri bar. Jan saglyk möhüm zat. Eger dykgat etseň, bizi ýolma salýan şu zat, bir boýun ýogyn, bir aňyrdan gelýär, käbir menlik gelýän pälwanlarymyz bardy biziň. Emma sen şu günki jawanlary görde, jawanlaryň ýörişini göreňde bir gursak açyk ýörüp gelýär, emma bazulary görseň nagt inçelipdir. Başdaki endamlary bolsa nagt inçelipdir. Näme sebäp bolupdyr şoňa? Şu ak towukla, şuňa meňzeş zatla gynansak-da musulman doganlarymyz şi näçe ýylyň içinde biziň külen neslimize täsir goýup şi. Ondan şu taýda muny ýaman dogrusaň dogrusaň bolýar, heniz gijä galanak şuny. Inşallah taala towuk bolsa özüni saklaýly. Towuk saklaýanlardan hemaýat etmeklik entejik şi. Bana hem özümiz el ele bersek bar şu zatlary hem özümize bir kesbi deramet. Ýumurtgasyna gezek galsa, etine gezek galsa, dadyna gezek galsa inşallah taala on, ondan kän parh edip basanak. Şo biraz gyýmata uruň şuny öde. Gyýmata uruň. Bir bölejik goýnuň etini ýeniňden, goty goýnuň etiniň iýseň uda, bu şeş şeýle ak towuk ýendir. Bu ak kagyz ýalyk bir dadyr. Bolsa şoň gyýmatyny hesap etseň bar ahim, şondan parh edenak. Ak towuň gyýmatyny hesap ediň. Bu bärdäk goýnuň ýa şoňa mesbah zatnyň etini hesap ediň. Mundan ne gadar kuwweti gazaýy bar ki onda hiç zat ýok musulman doganlar. Onda şu taýdan inşallah şu zatlary jaýyna getireli. Onda bir de ha hejamat tabşyrjakdym. Şu hejamaty inşallah öwreneliň. O Döwlet aga bilen her kim şunu iş edinjek bolsa Döwlet aga bir gitmeli gelmeli ýollary bar. Bir kesbi jawaz zatlar almalary bar. Onda etmejek de bolsaň, ýöne diňe özünden çüým öwrenjek, öz hanabadandan çüým ýa-ki mekeşle bardyr. Plastiki. Daruhanalarda bardyr. Ha, ente çyktap musulman dogan. Hatda şi bir ýaşyndaky oglanlarda, iki ýaşyndaky oglanlarda gyzdan bolsun, oglandan bolsun hejamat etmekdir. Resulullah aleyhisselam şony beter tabşyrypdyr. Miraç gecesinde Rabbimiz Allah tebarek we taala Peygamber Hudaýsamyz asmanlara alyp gitýär. Ki ajaýyby asman ha dünýä cennet. Şolary kök etmeden çürim. Şonda Peygamber Hudaýsam näme diýýär? Her ferişde geçdim, maňa şol ferişde aýtdy diýýär. Ýa Muhammed aleyhisselam. Ýa Resulallah Sen ummatyňa aýt, hejamat etsin diýip. Nagadar gowy zat. Iki küreň arasy Pygamber Aleyhisselam şeýtanyň ýatýan ýeri diýipdir. Şu gün elim taýdan şuny tejribe digli, hamana meň elime şta bir zerbe degýär, gögerýär. Aşagynda gan galýar. Şo saýlanyp iki gerşiň arasyna barýar diýýär. Her ýeriňe, her zerbe degsin. Hiç maşynyň filtri bar ahy, maşynyň filtri. Filtr bar diýýär ştada. Emma onda näme hapa bolsa şeýle üýşürýär diýýär. Şony wagtly-wagtly çykarmaly, damaryň gany näre o? Ol et bilen hamyň arasynda ganýan gan şo. Otam şol hejamat musulman dogan çyndan bir jan saglygyňa bir ulakan bir derman şo musulman doganlar. Otam inşallah şony bar ahim hemmet edeýliň hejamaty özümiz öwreneliň öz hanabadamyz özümiz hejamat edeýliň. Hawa men dos oglanym bar ştada ýaňky Simin şäherde baldyry agyrýardy baldyry. Otam her ýere gitdi şi. Ahyr Tehrana garşyna gitdi şi. Ahyr muny Mufti Merdaýyn sahip Atakaýly dostumyz Allah rahmet etsin. Bir hejamat öwrenildi soňra. Şuny getirdiler indi şu mantaga Meňmişinden. Onam şoň baldyryndan hejamat etdiler. Bir gara gan çykdy, wesselam. Baldyr agyr da ýok, zat da ýok. Dyz agyr şeýle. Bil agyr şeýle. Çyndan peýdadyr. O bir ýadyma düşýär ýaňky Hamid Portumaş diýýär. Şu öz gaňyrma ýegenlerden. Hawa, şol bir gün Akgalaň öz Ýolma saýlan iki ýasa da Akgalada, Kadyç Amburalmyň hakysyn iskasy da. Omşa tada bir aňyrdan şeýdip zordan bir çyk gelýär, zordan ýörüp gelýär ha. Näme boldy men diýdi, bilim agyrdy. Nire gürgene bolýan, kim falan dükde bar, mundan el çek diýdi. Men näme bar? Ştada men dost oglanma, Atakary rahmetullahi aleý dösümde aýryldy. Sen bar şoňa diýdim. Hejamat et. Hejamat näme bolýar? Bar sen diýdim. Onam şondan bir obaçy oglan onam edip bardy. Onam ikindi agşam bular deň gurdy. Täjim näme? Molla Täji diýe. Fakat şol diýe bir çyrt ýaly da igne çykdy haki bilen tyg bilen. Fakat şol igneň jaý, ýaňky tygyň jaýjygy galdy. Dert ýer çeken ýalak diýe musulman dogan. Şijre bir şafa şi. Şifaly bir dawa şi musulman doganlar. Onuň şi iýmitimizi dogurlaýlyň, hejamata gaýym bolaýlyň. Inşallah şoň bereketine kän harçlamyz, zatlamyz beter azalar. Şu bahaçylyklar bilen, zatlar bilen iň kolakan döwlet näme bilýäňmi? Saglyk. Saglyk sakga-da bilýäň, sakga. Biz gadym oglanka aşyk oýnaýardyk. O hem aşyk oýnanda düýp bolýar, çürti gelýär, hülläk bolýar. Porum-porum bolýar-da bilýäň. Olam şoň içinde näme gerek? Sakga gerek. Sakga bolmasa elini timen atdyň-da. Men-de bir zat etsem-dä diýip şeýle edýän. Sakgaň bolsa urýaň-da. Näme gelse gelämi. Sakgaň bolmasa peýda ýok. Jan saglyk sakga musulman doganlar. Onsoň inşallah şu saglyga ähmiýet bermeklik gerek. Onsoň inşallah ta dualarda paýbent boluň inşallah şoň berekedine hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar. Şu din, din diýenler, şu din diýenleri şu kanuny zindegi şu. Hudaý taala şuny goýupdyr, ýaşaýşyň dessury şu. Şonda Haýluksyň aýratyn bir defterçe rahnamasy bar. Benziň aýratyn, Habaryňky aýratyn, Dehtonyňky aýratyn, Hijazyňky aýratyn. Her haýsynyň aýratyn defterçe rahnamasy bar dämi? Zindigiň de kanuny ýerden, içerden, geýerden ýatan şu din din diýip getiripdirler şuny. Şi kanuny zindigi şi. Gözüň namerhenden saklamaly diýerler özünden süreyim. Sakgal goýmaly özünden süreyim. Zenany ýüzüni örtmeli diýer özünden süreyim. Şu zenanlar ýüzüne kerem urýarlar. Allah bilýär kerem nämeden bejerýärligini. Men zenana ýallaglama söz bereýin öze, birçe gün ymtahan etde görä. Ýüzüňi ört-de, kamyl, ýekeje gözüň görünsin. Ýüzüňi ört-de, git bir eneň, ataň, dogan-gardaşyň öýüne bir daşary çyk-da gel. Allah bilen kasam öwrülip geleňde eger adamyň seň ýüz durup ýüzüňe ýüzüň nurani bolupdyr diýmese. Şejere bir höküm şo. Şejere bir awdallyk başlady musulman doganlar. Allah Taalanyň her hökmüni etseň ýüzüň-de nurani bolýar, ýüregiň-de nurani bolýar. Ine sen sakgalla bolýaň sen sakgaly. Duran haýbat da bilýäň. Motorda aňyrdan bir sürüp gelýärkä bar-a. Sakgally nöşe etip gelýär tüweleme on nefer ýalak. Şu şuma şu sen dinden jüdägäne fakat zerere taraşydan riş. Sakgal syrmaklygyň zererinde vur. Gör şu kafirler näme diýipdir gardaş. Kafirler näme diýipdirler şuňa. Model Muhammed Resulullahi jurwalyň geýeňde kurdyň geýeňde balaň geýeňde topuň görünmeli. Model model Muhammed Resulullahi şu. Pygamber Hudaýyň sünnet şu. Şo bir etde gör wagtyn wagtyn gezip ýakan topuň kökezde gel. Şoňa ýyljagaz çalsyn, jorap geýseň geý aýby ýok. Bir gözi jan saglygyňa nagda peýdasy musulman. Hop bar edi sorag jogap bölümine. Molla kapyny açyk bolsun. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Salam atıyorsun. Hormat salam atıyorsun. Elhamdülillah. Can musulman dogum, işiň bolsa aýda. Bir soragym bar-da. Hawa. Kurandan. Hawa. Şi lam sakinden soram ra gelse da hemme ýerde edgam bolýar. Dogrymy dogry dälmi şo? Gardaş tejwidiň soragynyň jaýy deşde. He tejwidi sen hafizmi ussa? Hafiz elhamdülillah. Huzur zehnim ýok tejwidiň derslerim. Oňa takassusym da ýok. Edgam zat kän bilmeýäňi? Kän bilmeýän nä? Gawy bilýän. Ýöne takassusym ýok oň hakynda. Ha. Ýo tahassusyň işdäki bir bärki kitaplarda okasaň biljegiň diýen. Mesail fykhy soragyň bolsa aýda. Mesail fykhy kän kelle çykarmaýan men. Ýöne şu Men de seň aýdýanyňa tahassusym ýok. Ha, sen eýse tahassusyň bar diýen Kurany diýen. Hop, başga soragyň barmy? Ýo, ýöne şu bir soradym bir bilýäň bilmeýäň diýip bir. Pälwan sen aýt soragyňy. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Ahunjan gowmy halyň? Kabul bolsun taze batlaň. Salam bu dogan. Gowmy halyň? Salam. Jan Pälwan. Men oglum bar bir ýaşynda. Aha. Göz degdi şoňa. Göz degdi? Ha. Hop, näce bildiň göz degenini? Aý bize ne özüň Teheranda-da ýylda bir iki defa oba gitjek. Ondan ne Türklere gitdim. Soňraky azamaýyş hiç muşkil ýok, irady ýok. Ola bilen bolmara. Sen inşallah bir zat et göze. Falak bilen Kul bil falak, Kul bin nasy okyda çüfle. Alhamy ýedi tarap okyda çüfle. Özüňizde bar hem doga bir suratynda çalamjak kabul bolýar diýe. Sen doga et, zenanaň gapdalynda turup ämin diýsin. Zenanaň doga etsin, sen ämin diý. Ýa Rabbel Alemin şu oglanjygyma şypa bolupdyr, şypa ber ýa Allah diý. Çalamjak da bolar inşallah. Hop sen doga atyp berseň näme bolýar? Ýa Rahman Rahimin, Ýa Mujibed Da'wat, Ýa Semil Alim, Ýa Alim Gafurullah, Sallallahu ala Seýidina Muhammed wa ala Seýidina Muhammed. Allahümme netewesselu bi esmaikal husna ya Rabbel alemin. Musulman dogan bu gaflen gelip du haýyr doga dilep. Ya Allah dogany kabul etýärsen ya Allah. Şu musulman dogan oglanjygyna kamyl şyfaýy kamyl berip ya Allah. Sen mehre muhabbet bilen ýaşamak towfyk ber. Amin ya Rabbel alemin. Bi rahmetik. Allah şyfa bersin. Bolýar musulman dogan bolýar. Bolýar Allah. Ahunjan. Jan. Soragym bar bir lähze. Jan aýda. Metjit Kimiňki şu metjit? Metjit Allah Taalaňky. Hop, onam şu metjitde her kim baryp namaz okaý bilýär-dä. Hawa. Metjidiň haýýatynda miwe bolsa, obaň adamsy şondan bir däne alma ejazasy barmy ýok? Şol metjidiň haýýatynyň bir Öz bir mesullary bolýar-da. Muhtememleri bolýar, ymam bolýar, başga heýeti umena bolýar. Awwal şo metjidiň şol baglaryny ekilende näme onban bilen ekilipdir? Näme düzgün ekilen? Eger ekilen bolsa, agaç miwesi diňe metjidiň haýyr-hasanatyndan çürim diýlen bolsa, şondan çürim bolýar. Ýok. Ekilipdir aga, aňyrdan gelen namaz okaýan okymany her kim alsa alaman edilse, şo aňyrdaky wakyfy ki wakf edipdir, şoň niýetine görä bolýar şu zat. Hop bir oglanjyk ýedi ýaşynda ýa on ýaşynda diýen bilenak ki bu gürrüňlerden nämeden şu wakf eden bir höwes edip bir miwany alypdyr. Dogry. Şol oglanjykdy meň özüm. Şeýle. Onda bir şuraklara bir räý berdiler, bir zat berdi, bir däne hozuny ýygdym, ahun meni biabyr etdi taýak meni kowlap. Şeýle. Aç bolsaň gel garnyň öýde doýuraýyn palan edeýin diýip indi şo ahun pahyr aýrylyp gitdi şo metjitde göremde ýüregim bir horum bolýar. Obaň aşak başynda. Hawa seň aýtýanyň gabul bet hatyra adamzady ýaman bir ýüreginden çykmasy kyn bolýa. Doga et Hudaý seni ýüreginden çykarsyn-da. Olam ýene bir zat şu munazarany telefon menen kamahyň etseňiz gowy boljak bu jowalla live goýup bir birine sögüp otyla post goýup otyla ahyry şuň naratyýa barýa şuň bir telefon bir adamda bir lehza jagun her adamda ýok diýseň ikisä bar şu telefon Sizdedeki rahat bardyr ikisi. Biri live'dan sür, biri tamakdan sür. Hop şon telefony hemaheň edagmaly-la. Ol oňa söhbeti örmändir-ä film iberendir-le falan falany o falany at tutup ýörmän ýöne bu bolup barşy jowallar bir-birine kine kuduret edip otyr. Seň aýtýanyň bilen men kamylam muwafyk. Biz mundan owal-da üç tarap munazyr etdik. Şu üç sapar munazyra bolandan hiç milletiň habary-da ýok, ady-da ýok, küýi-de ýok. Özümiz gulak goşup, özümiz habarlaşyp, özümiz oturyşyp, özümiz film berdar edip, me gödejek bolsaňyz diýdik. Muny gynansak-da beter şulh eden Ahmet ahun Guranpur tagsyrlary boldy. Bir bername düzüle, bir hulasy ýa haýsy bir ýagşy niýet diýin, näme niýet diýin, beter mantagan şulh etdiler. Ussat sen gyýbat etme. Beter mantagan şulh etdiler bilýäňmi? Gyýbat edenak, o top live-ny men-de gördüm, gygyryp aýdyp otydam men berde mesjitde, gyýbat At berme da, at berme, heý bir üsti bar zat, at bermeli. Palany etdi diýýä sen. Gardaş, biziň işimiz at bermeklikden geçdi indi. Wagty siziň ussatyňyz otap baryp bize jasus diýip du, tekgin nefer täýin edipdir, adam öldürmeden çürim, bilmeýän ol barahym, ol gyzy barah tagsyra deň gurup oňa-da ssenariýa dokup, Amallahun dogrulat diýip du, palany, biziň işimiz at tutmadan geçdi gardaş, el çek at tutmalykdan. O gadym zamanyň gürrüňdi, ki siziň ussatyňyz bizi ýamanlap at tutýardy, biz ehtiram bilen at tutýardyk, bilýäňmi? Indi at tutmalykdan gürrüň geçdi gardaş. Bak ussatjan gulak Boldy, asda. eliň agyrman. Allah Bak, kuwwat bolýar bersin, gardaşym, sag bolýar. bol, saňa ýakaryn. Men men Assalamu jogabymy aleýkum. haçan berjek men jogabymy? Sen gardaşyň jogabyny gitdi Ismail Karydan al, bolýar. Ismail Kary bardyr, takassus tejwiddedir, sen gawy rahnumaý eder. Tamam. Ýo, eýse hafyz diýip aýdypdyrsyň diýen. Alhamdulillah men hafyzy Kuran, oňa hiç bir şek ýok. Ýöne men tejwidde takassusym ýok. Hä, onda hepsi Kurandan nädir? Bir sual tutaýynmy? Ýok, gerek ýok bolsun. Hepsiň de soragyny zaýdy. Hä, boldy onda gaýrat. Näme üçin gelipdiň şu wagt? Ama şundan näme diýip dogrulajak, pala etjek. Sual porsuslar men de başarýan, myjak zatlaryň ýüzünde bol baba. Alladan gork. Araz aý, mübarek aý, 600 nefer meni gözläp oty. Ýumruk ýaly olan ha nämäň yzynda? Şaman hafyz men aga, wada gulak as. Pygamber pygamber bolup gulak gulak as wada. Pygamber pygamber bolup soralanda bilmese bilemak diýipdir. Men kim ahy? Men men meşlak gepde hemme zat bilýän diýip durmy? He? Näme diýdim? Da bilýän, ýöne sen Hudaýdan sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Näme diýdim? Ne etip gezip gurbanyň bolaýyn? Men bilmeýän aga, men bilmedim aga jan. Ha, bar. Bar indi klip dogrulan, hafız olma, bilemek diýip etdi. Bolýarmy inşallah? Demin geldim, demin geldim, demin geldim. Tamam, ata, salam. Ey, kella. Allah hidayet etsin şuları. Hop bari. Ne men gidin. Gel bir soru soracak. Maňa bilemek diýjek. Ama bilmeýän zady bilemek diýeni gürrüň ýok kim o. Hawa, Seýfurrahman bi Seýfiýe doganlygyň başlyklary bi tajaýki men habarym bar, Afgany doganlygymyzdan. We Şyh Osman-da bu musulman doganymyz-da Kürdüstan, kürdüň ulakallaryndan. Gije, gije, ýaňky töwirgiç, jaru gurmaklyk. Günäsi ýok musulman doganlaryň. Ýöne tejribeten, tejribe taýdan şony gije gurmasaň gawy diýýärler-de. Biri gursa-da gurupdyr, hiç bir irady ýok ýaly. Hop. Göreýin. Owgaty şer'i Tehranda. Dykgat edin musulman doganlar. Owgaty şer'i Tehran bolsun, Şereç bolsun. Her ýer bolsun. Bir däne bernama bar Şems-i Mutahhar diýip. Ähli sünneti has şol öz şährinde şoň sen mizanlasaň bolýar. Her şähri ki Irandan gursaň elhamdülillah şol man dakyka be dakyka kök edýär. Şoňa görä boluň inşallah taala. Namazyň sogabyna gezek galsa, ertir bilen ikindiň sogaby kärek diýipdir diýýär. Hadysda gelşine görä, Resulullah aleyhisselam ertir namazy bilen ýassy namazy aýdypdyr. Bela nisbetçi iki namaz munafyklara beter agyr diýipdir. We eger şol iki namazyň sogabyny bilsele, ýagny barahym bir götünjekläp götünjekläp-de barahym şu suratdan ýörüp şol iki namaza gelerdi diýipdir. Namazyň içinden şu biräşi Ertir namazyň sogaby kärräk bir-de, ýassy namazyň bar hem sogaby kärräk ki, o wagt bir adamyň gyflat wagty, ýa o tarapdan ukyň gelýär, bu tarapdan-da haý garnyň doýup-da agyrlanan wagtyň. Muny musulman doganymyz tagaza edipdir. Ene-atalary ba gynansak-da, oglan-uşagyny deň tutmaýarlar. Mähebbetde deň tutmaýarlar. Bir zat bermeklikde deň tutmaýarlar, mirasda özünden öňünçä hamana malyny paýlajak bolsa, deň tutmaýarlar we şular sebäp bolýar ulakon ara kine, kudurat, adawat gelmekligine. Oturyş musulman dogan gaty ýalňyşýar. Bala öz balaň, özünden önüpdir, ketekiden gelen zady ýok, daş-töwerekden gelen zady ýok. Otam şulary hop indi sen birini kärräk gowurýansyň, ahlagy derekli, edebi derekli oň irady ýok. Ýöne beýle bir gowurmaklyk ara kine kuduret getirmeklik. Bu beýle bir birine kärräk birtik adawat salmak musulman dogan bu bir ulakan günäkärçilik ýaly. Ýa Allam kabul et. Muhammed Hafez sahib. Göreýli. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Ýaşma. Elhamdülillah. Samat. Elhamdülillah. Samat. Allah. Sağ elhamdülillah. Gawmy ediňiz? Ýagşam gawatlan. Sağ elhamdülillah. Allah kuwwat bersin. Desna kuwwat. Jam pälwan. Ussat şi, Ussat Mowlewi Gorgiş diýende tüweleme tam meýet çynary dahin aýdypdyr. Hawa. Beter begendik mi? Salamat bol. Hawa tüweleme zähmetini çekipdir, aýdypdyr diýende indi emel galypdyr, emel. Şol ýaňky Mejwe Fykhy Çynarly penşenbe gün boldy şu dada çardaýy aban. Şoň ertisi gelip, ertisi gelip şoň beren gürrüň şo. Mejmei Fykhy Türkmensährada şo zada Tamytyň hakynda dört zada gürrüň boldy. Ussat Gürgi şo zada gürrüň berdi. Näme näme bir sogap bagyşlamaklyk hiç muşkil ýokdy arada. Hemme kişi muttefekdi, gürrüň ýokdy. Aýada näçe barmaly? Bir barmaly. Ikilenji barjak bolsaň dogry däl. Meger ahun, molla bir zat, bir nesihat berjek bolup barsa. Üçlenjiden bi ýaňky zyýafat Bire sadakaň parhynyň gürrüň boldy, ölüden çilim. Biz sadaka berip başarýas, zyýafat bermeli-dä boldy. Zyýafat näme boldy? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, 20 bäşi, 30 bäşi, 110 bäşi diýip, milleti çagyrsaň zyýafat boldy. Munda sogap ýoklugy belli boldy. Garyplara, ýetimlere gerekleri eltip berseň, muň sadakalygy belli boldy. Dördünjiden-de şondan iýmekligiň dogry dälligi belli boldy. Gynansak-da, Molana Görgüjiniň şo zada şo bolan gürrüňi aýtdy. Emma gynansakda şol türk aýdylandan soňram şu Mejlis Fikihi Türkmenistana şu zady Çynarlyda 96-njy ýylda şony soňam üýtgetdiler. Sogap bagyşlamaly hop muňa muşkil ýokdy. Aýada bir barmaly. Ikilenji sebäp üçünji sebäp aý tarap kyn görmese barjak bolsaň baramaly diýdiler. Haliki Ymam Azam bir barmaly diýipdir. Ondan soň ölä zyýafat bermeli, sadaka bermeli. Munda ki, kim düşünýär, kim düşünmeýär, hemmesi bir aýdyp goýberdiler. Dördünji muny iýmek dogrumy dogry dälmi hakynda-da bar. Şu zady gatym-garma salyp, millete aýtman goýdular. Şu Mowlana Gürgi sahybyň aýdan gürrüňi eýnen şu Mejme Fykhy Çynarly bolan gürrüň. Emma gynansak-da şony basyr-basyra saldylar. Näme diýip? Millet awul iýipdirler. Mowlana Gürgi şeýle aýtýandyr gürrüňinde. Köp iýipdirler, ämin diýipdirler, zat diýipdirler da indi. Şony indi näme millete aýtjagyny bilmäni, gynansak-da şu wagt biziň türkmen ilimiz her ýylda ýüzlerçe milliard tümen Şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly bolup duran, günä bolup duran zady türkmen ili şu wagt sogap diýip dur. We şol bu günä bolup duran zada ämin diýip dur, Hudaý saklasyn gynansak. Şeýdire. Dogrudyr bişek ussa. Dogrudyr hawa. Inşallah jan Huda Allah Taala Allah Taala hemmesine hidaýet etsin garaz. Inşallah hak inşallah ýüze çykar inşallah ýuwaş ýuwaş inşallah siziň zähmetleňiz bilen inşallah bedatlaň özi Huda hafezi eder inşallah. Inşallah jezakumullah jezakumullah. Bolýa ussat gaýrat et Allah kuwwat bersin. Bolýa Muhammet Hafyza salam. Bolýa gaýrat et doga doga inşallah bolýa. Muhammet Hafyza salam diý. Salamat bol ýylyň azman bolýa bolýa. Salam Aleyküm selam. Tamam atýarsyň. Sag boluň ýaşlaman. Alhamdulillah jan tam. Jan gara işiň bolsa. Işim bar hawa şi Kamran diýen ýoldaşymyz bar biziň. Şoň bajasy Tolidisi bar. Tolidi mantosy bar. Onam helle şi şi Tolidi mantodan ýylda hamana 400-500 million hamana deramet etýän bolmaly. Şo deramedinden de deramet etdi. Şoňa jyns alýan bolmaly. Şo çykaran peýdasyny näme jyns alýan. Parça alýandyr ýa ýene gaýry alýandyr şiler zat alýar diýýär. Onam şoňa zekat düşýärmi ýa düşmeýärmi diýip şony sora diýdi. Hawa-da malu tijaretda şol. Şol mal ekewede adam puluň ma, satjak diýip goýan zadyň ma, şulaň hemmesi puluň hesabyna, kyrkdan birin bermeli. Hä pes düşýär onda şoňa. Heý şu wagt öde sen dükäniň bar, alyp satyp duň, alyp satyp duň, alýaň-da jens alyp goýýaň. Sen şol jensiň näme? Seň sermaýaň-da şo. Puluň-da sermaýaň, alyp goýan jensiň-de sermaýaň. O-da şo sermaýasy bolýar. Şoň kyrkdan birini ýyl dolanda berer inşallah. Hä, pes bermeli-la onda. Sat derse bermeli. Boldy, Allah jaý haýyr bersin ussat. Bolýar, bolýar musulmanlar. Allah ýaran. Waleýkim Hany oglan gowmyň? Gowy elhamdülillah. Hafez gowmy ýagşymy? Elhamdülillah. Sag bolsun. Jan musulman dogan toruň bolsa aýda. Ýo şy Ajahun şu oglanlar gelýärler şy diýýärler bilýäňmi şy öz özleri haşiýe dogrulajak bolup şy ýa seň bardyr ha entek bir zat diýseň şondan suçu eglemäni bir kefe alyp ondan oňa dogrulap hiç bir peýda ýok ha ondan gelip şoň ýüzüne duraňda näme işli iş etýäň diýeňde bir peýda galýarmy jübiňe bir zat gaçýarmy ýa sogap hantamamy sen şeýdip ýöň milletiň arasyna biderek zatlar salyp diýeňde näme diýýär aý diýýär biz diýýär palany dädem şony söýenak diýýär meň dädem seň dädeň söýmän meň aklym şony söýýär ha ýöne dädem dädem hoş etjek bolup şeýdip ýörün diýýär biri dädesini hoş etjek bolup birini küllenmädir-ä şeýdip aňry bäri zat edip hulasa diýjek bolýanym oglanlary diýip ýa türkmenistanyň oglanlaryny Amana galdyryp, aý biz palan, biz ýomut, biz gökleň gürrüňde, äskar hemmämiz türkmen, bilýäňmi Jahon? Berek. Ýöne diýjek bolýarlar, hemme zat näme? Şi häk etjek bolýarlar-da, ýagny men gökleň, meň ahunym palany, sen ýomut, meň ahunym Amanylla, o gürrüňde dogan, biziň gürrüňimiz Henefi mezhebe dogry durmak. Henefi mezhepden bidgatlary çykarmak, eşidýäňmi? Ýöne diýjek bolýan deň ýarsyna gelýärler, meňä dogrusy deň ýarysy bilen Seýfiýele bilen oklaşyp diýýän öňümde kitap bolsa şondan alyp haky aýtýan. Ýöne dogrusyny aýtsaň näme etýärler? Oh, bu de Wahhabi ýok diýip, eýle-beýle ýazyp saňa başga zat jelbe berip goýberýärler, bilýäňmi? Gury bir Millet gelmeli, millet gelmeli, şuma sual etjek bolup durun, dogrusy ýadymdan-da çykdy, ýaňy bir oglan gelip, eglemen, at tutma diýen kişi bolýarlar-da, özleri-de klip baryny dogrulaýarlar, bilýäňmi? Hawa, hawa. Meň janymyň ýanýany näme, şuma bir sual sorajak boldum, sual-da ýadymdan çykdy, ýöne hälem geler. Diýjek bolýanym Hojagun, şi Arazaý, bir dişirgiýäň, hulasa mezim, menim gelýär. Şoň näme onysy bar, hukmy bar Arazaýdan? Her wagt we-de Gije ýataňda, külden görä külli kanun şi, gije ýataňda ýa gündiz ýataňda, basyrganýarsyň, hor-gyzlar bolýarsyň, turaňda hiç zat ýok bolsa, welewin kebarahym tarap dişinde maksadyna ýeten-de bolsa, suwa düşmek gerekge. Emma ýok, tarap ýatypdyr, diş gören zady ýadyna düşýär ýa düşmeýär. Turanda görse barahym öllük görse, her bir suratynda suwa düşmeli. Iňki sadaja kanuny şi. Ýogsam şi aýdyp duran sorat meseläň bar ahym, 14 torum şuň üçin ulamada gürrüň etdir. Men fakat dersde şo 14 torumlygy ýadymda galdy. Ýöne sadaja düzgün şo, ýatyp turýarsyň, ýatyp turaňda bar ahym, şo öz görýän dişiňde maksadyň bitipdir. Maksadyň bitse-de turaňda zat ýok. Suwa içmek gerekge. Emma ýok, ýatyp turupdyrsyň, maksadyňa ýetipdirsiň. Osam, ma ýa sen näme göreniňde bileňak. Şo suratynda bar ahym, suw bar bolsa, hätmin suwa içmeli. Gusl etmeli, tamam. Gusl etmeli, hawa. Arazaňa zerer ýok dämi? Ýok, zerer ýok, araza men iş ýok. Maňa bir sora diýdi-da, bilýäňmi, şu sora diýensiň, sora diýip. Arazaňa zerer ýok. Ha. Ygtyýary emel la Rahima, biz ygtyýarymyz edýär. Tamam. Aý sorag edip bilseň gowy-da, Azahon öz-özüň kelle çykaryp oňa ol edip ýörmeli-dä diýende. Boldy sag bol, jazakumullahu haýr. Bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Eliň agyrmasyn Hasan. Bolýar, jazakumullahu haýr. Bolýar. Essalamu aleýkum. Musulman dogan biri bir zat sorapdyr. Biri nauzubilla. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ruhy hazyr nazyr diýdi. Ine kem şo gapdaldaky duran kitap depede alty jilt şol Fetawaýy Hindiýe şo. Şoň altynjy jildinde Fetawaýy Bezaziýe gapdalynda 325-nji sefesinde Şol tada aýdypdyr, Men kale inne erwahil meşaýyh hazyratun ta'lemu ýekfur diýipdir. Her kim meşaýyhlaň ruhy, şeýhul meşaýyh kim? Resulullah aleýhissalam. Meşaýyhlaň meşaýyhy kim? Pygamber Hudaý aleýhissalam. Her kim meşaýyhlaň, öwülýalaň ruhy, Öwülýalaň başlygy kim? Pygamber Hudaý aleýhissalam. Hudaý Taala ýakyny gerek, hakyky pygamber-de. Her kim öwülýalaň ruhy, meşaýyhlaň ruhy hazyr-nazyr, biziň ýagdaýymyzy bilip dur diýse nauzubilla, kofr diýipdir. Ýagny bala hem aňrybaş bir günäkärçilik. Yz ýanynda-da bir iki neferiň ýagdaýyny aýtýar. Bir bir zenana, bir erkek adam nika etýärler diýýär. Nika edende şaýat gerek-dä. Hop, iki nefer adyndan şaýat bolmaly. Ýa iki heleý bolmaly, birden erkek bolmaly. Hop. Bu şaýat ýok diýýär. Onda kim şaýat etmeli? Huda we Resuly Huda ra şaýat gerekden diýdi. Hudaýyň şaýatlygyna gürrüň ýok. Pygamber-de şaýat şu wagt meň hamdan habar diýip aýtsa, habar bar diýip aýtsa Hudaý saklasyn bi ýekfuru, ýagny Hudaý saklasyn bul adam din iman taýdan gaty bir hatara düşen adam bolýar. Beýle bir etigat we-de hazyr nazyrlyk Allatagalaň sypaty. Diňe şol Zaty Mukaddes ýeke asmanlary ýeri ýaradypdyr, hemme kalplary gurdurypdy, derýaň içinden, daglaň içinden hemme zatdan habary bar, şu Allah Jelle Jelaluhu sypaty hazyr-nazyrlyk, ondan başga hiç kimde beýle bir sypat ýok musulman doganlar. Gije bagda suwarmaklygyň irady ýok. Elbetde we-de bir bir aýdylýan gürrüň barda şi Gije bag ýaňky oksijen dioksido karbonyň gürrüň barda şu bagyň aşagynda ýatmaly näden ki şo zada bar oksijen zat dogry ýetmäni adamyň demi gysmaklygy bolýa diýä şoňa habardar boluň soram men jyn garabasarak basyp oda galyp bermäň. Hop. Olar inşallah siz doga ediň. Indi hem başga sorag. Ha, pitada dogrusy öze gökleň ýa ýomutlyň gürrüň ýok arada. Allah Teala sure Hujuratda ýa eýýuhan nas Allah Teala şu Kuranda öz pak kelamyny aýdypdyr da ki Biz sizi erkek heleýden ýaratdyk diýýär-de. Zenan bolupdyr, erkek bolupdyr, öz ygtyýarymyzda däl. We ja'alnakum şu'uban we kabail. Şobe-şobe, gabile-gabile etdir. Näme üçin? Lita'arafu. Bir-birini tanymadan üçin diýýär. Falan taýfadan, o falan taýfadan şol tanyşylýar, bir-birine ýakynlaşylýar. Inne akramakum indallahi etkakum diýýär Allah Taala. Siziň iň bir sylaglyragyňyz Allah Taalanyň ýanynda Günäden gaçýarlaňyz diýipdir. Hudaýy dogurdyrýaňyz diýipdir-de. Bu gökleň o, ýomudy o, ýene bir zat o. Bu zatlary fakat biz tanymazdan üçin bir-birimizi. Bularda magam, menzelet ýa ýene bir zat ýok musulman doganlar. Şo taýdan haky ödemeli inşallah taala. Hop, göreli kim gelebilýär. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Behrujan gawmyň? Ahunjan gawmanyň gurgunmy? Arm Allah kuwwatda. Bar diýse, samatyň, jan sag. Elhamdülillah. Allaha şükür, gawdäm Kabul bolsun. Salam. Jan Behrujan, işiň boldumy? Selallige çagyrjak boldy. Beni mi? Hawa, şu wagt şaýat selallige gelmeli sen. Göze göze bu wagt bolmaýar. Ol ahun doganymyz ýaly. O ahun doganymyz birden habar berýär. Abi. Ben Abi. Bar sen selallige gelmeli şu wagt. Göze göze bolmaýar. Bernama düzügli. Bu munazara amada bolup dur. Eçer maşgala bir söz berigli. Bolmaýar Aý bular ýok, ýaly. gelmeli bolýaň-da. Men adam üýşürip otyryn. Aýaly-da zat bişirdi goýup diýjek. Ertidem ertir ýamanlamany durdy. Amanlahyny çagyrdym gelmedi. Men-de şeý diýjek-dä. Meň selälligime gelmeseň men-de şeý diýen. Ha, boldy inşallah bersin. Bolýar, ahunjan, gözelmen. Bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Dua da bol. Jazakumullah. Ha, şo. Han oglum sen gowmy halyň? Sesim barýarmy? Ustad. Waleýkim assalam. Alhamdulillah. Sag otyrmy özüň? Gurgun otyn özüňiz gowy dämi? Gowy alhamdulillah. Jan musulman dogan soragyň bolsa aýda. Şi ahun näde diýende, ussat şi türkmeniň oglanlary nätdirip böldi? O taý biri beýle gygyrýar, biri beýle gygyrýar. Bir jerýan näme şi? Walla näme diýeýin? Ol Ol Şahin ýampy diýýär. Hawa. Indi bulaň öwden gelene lat bolupdyrmy, bilemok. Ol kim ol, Eşkan Arun bir musabyga goýdy, oň jaýzasyny bermepdir. Türkmen sähraň hemmesi gally defe, putaý türkmen sähra, putaý gaýratly falan diýdi. Ýöne Dogry. gelip fesat bolup, fesat bolupdy wellämi keplänoklar. Gelip welaýatda türkmenleň arasynda gezipbe. Ýöne näme türkmenli görenok. Göremizok. Hawa. Hiç atdymy. Hawa inşallah umyt bar Allah teberek we taala biziň jawallarymyzy bir düşünme getirsin. Bir gyýkçyk etýän o ýan bu ýan etýän oglan bir näçün gyýkçyk eder galar bula. Ýöne inşallah biz säý edeýli ahlak bilen başardygymyza görä metanet bilen süýjülik bilen inşallah rahnamaý edeýli. Jawan oglanlar bir düşünme gelmeliler bilýäň bir düşünme gelmeli bir Täze bir taýfa bazy ýa ýene bir zadyň gürrüňi däl. Gynansak-da, biziň türkmen ilimiz bar, ahim nagadar zatlarda bineşi duýgusy dogry däl. Şu seň ýaňky aýtýan zadyň. Ýagny bir zat ike bar binamysçylyk bolupdy, şoňa gany gyzanak. Bir jaýzadyr bir zatdyr şoňa gany gyzyp aýaga galmasy bar. Bu inşallah geljekde inşallah biz elimizden geleni edeýli. Umyt bar Allah taala biziň jawallarymyzy bir dogry düşme getirsin inşallah taala. Şi şaý göze şylaý ber kim ýampyçy wagta şaýyn ýampa ibersin men Mustafa Güli gämişin nizardan Emran salak ki gelip ba jandan geçip kysmat edip bö dine Emrany näşip söwýäň Emrany gelýäň sen erkek däme ýampy beren gämişliň arasy on naýga ýol gel senli gämişlä gel. Öweze Emran janyň Emran janyň hakyny men aýdaýyn. Emranyň-da eden işi ýalňyş. Özüne-de aýtdym Emranyň o-da. Emran garaçy oglan. Dogry hamana din diýanetde gezip ýör, oňa gürrüň ýok. Ýöne awala ahun mollalaryň hakynda keplemeli bolsa, garaçylaryň keplemekde ehtiýajy ýok. Hop, janyň ýanýamy, Şahin bolsun, her kim bolsun, Emran bolsun, keplejekmiňiz edep-ehtiram saklamaly. Şo tada bar ahym Emran jan-da eden işi ýalňyş. Ýagny men ony täýit edende. Owala jawan oglanlar siz gapdaldan gözläp duruň, görüň agmyr oturyşar, özi aýdyşar, hakykaty ortadan gözläň, orta girmäň. Eger kepbejek-de bolsaňyz, zat etjek-de hiç muşkil ýok. Meň hakymda aýtjakmyň, men nagt etjekmiň, meň düşünişimi kabul etmeýäňmi, men muny gyn göremak. Ýöne şu edep-ehtiramy, sylagy, hormaty hetdil-imkan bir-biriň hakyna saklamaklyk gerek inşallah taala, ýuwaş-ýuwaş hakykatlar ýüze çykar ýaly inşallah. Ýo biz ussat biz ehtiramma indi Gurban ahunyň oglanlarynyňkyny saklaýak kelläme. Ýöne kän adam belli boldy ştaýda amany türkmen türkmen men gaýratly diýip gezip ýörerler hemmes salyberiň yzynda. Heý berekella. Hemmes şulaň yzynda amany myn ýaly myn hemmes deramediň yzynda dostumyň aýşyndan. İnşallah, inşallah Taala dogry ozar, egri azar. İnşallah biz şu özümiz yhlasymyza habardar bolaýly, başardygymyzdan ahlagymyza habardar bolaýly. İnşallah Hudaý size dogryny öwetirer, inşallah ýüze çykar hemme zat. Bolýar. İnşallah akunede. Bolýar Allah ýaran. Bolýar. Haýyş etýän bolýar. Assalamu alaykum. Haýyş etýän. Ýoldaşyňa salam diýip aýt bolýar. Aý Pakdil gowmy? Salam aleyküm Ahun ede. Aleyküm selam. Sagmy atýorsyň? Janyň sagmy? Gowy elhamdülillah gowy. Ahun ede bir näçe salym bar. Hawa. E, şi azanda käbir azan çekip duýkaş barmagyny gözüne degirýärmi, ýüzüne degirýärmi, bir zat etýär näçe? Hawa-da, şony Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýlende, şundan ahyn şeýle ahyn gözlerine türtýärler-de. Bu bir dini emelde. Diýanatda bir farz, wajyp, sünnet, mustahap hiç zat däl. Allama Şami rahmetullahi Reddül Muhtada edip aýtşy, tejribeten Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýlende şeýle ahynam gözüňe sürtseň, şol gözüň görejine gawy diýýär. Bir tepbi bir buýruk şo, dini zat däl. Onuň ahunede şi Mowlana Gurgiç şi sale nevetça nevet şişte falan şi ýaňky taam meýetde şo Mowlana Gurgiçiň özi-de şu Çynarly barmyşdykmy? Hawa hawa inşallah ertir men ertir Allah sen ertir bolup bir filmini goýup başlan. Özi şo tada Mejme Fikiň ulakan başlyklarynyň biridi şonda. Hop. Onam şu jelesede şu türkmen ahunlarda barmyşdykmy? Ol okan ahunlarda. Welaýatlerden, fars zabanlardan ha Molana Gürgiç bar diýýän Başga şu şägirtleri bar. Başga ahun ýok otada. Ýani ha Molana Gürgijiň özi bilen şägirtleri bar. Galan şu durşy Jergiran bilen Aňabat hemme türkmen. Başga welaýat ýa Ahun näde? Olar şonda şu taam milletde gürrüň bolýar, şu çadyra e, aýada bir depe barmalykda gürrüň bolýar, şu ahunyň hemmesine de şuny aýdylýar şu tada. Hawa şu tada eýnen bana de şu tada jelesede tesbih bolan zat sogap bagyşlamaklyk irady ýok diýip durdular. Ikilenjiden aýada bir barmaly, ikilenji barjak bolsaň ahun molla bir zat nesihat berjek bolsa barmaly. Ýogsam dogry däl diýdiler. Öllen üçin sadaka bermeli, zyýapat bermeli däl. Zyýapat näme boldy? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, 35-i, 115-i diýip, milleti çagyrsaň, şuňa kitap zyýapat diýýär, sadaka diýmeýär. Bu dogry dälligi belli boldy. Garyplara zatlar oňa muňa berseň, muň sogaplygy belli boldy. Dördünji şony iýmelimi, iýmeli dälmi? Şu zatlar hakda belli boldy. Emma belli bolandan soňram şu tada Muny gapdala geçip, soram şo dädek zatlary üýtgetdile. Aýada iki barjak bolsaň baramaly, üç barjak bolsaň baramaly, näporym, aý tarap kyn bolmasa bolýa diýdile. Haliki Ymam Azam rahmetullahi bir barmaly diýipdir. Öňem ölä baraky meňki aýy kyrky ýüzi, aý hetmin kyrkyny-da bermeli, ýüzüni-de bermeli diýen duýgy bolmasa, bereniň aýby ýok diýdile. O wagty bereniň aýby ýok diýse-de, iýeniň aýby ýok diýip aýdan boldy. Çoparym gynansak-da, jelesiden soňram şo dädek bolan gürrüňi üýtgetdile ýa. Ahun näde? Indi soalym şu. Şu şu jelesede şu şu ahullaň hemmesinde tefhim bolýarmy şu öňçek, şu öňçek gürrüň bolýarmy, aýdylýarmy? Hawa, şu taamy ýetişdirde. Hawa, hawa. Hemmesinde gürrüň bolýar, aýdylýar. Kamilen özi inşallah Allah nesip etse, ertirden men ekme filmini goýup başlar, özüňiz görersiňiz. Şu filmi kamil goýsa, awal men şu 4 bölek gürrüň iki bar, şu 4 bölek gürrüň hulasasyny goýjakdym. Soramda başdan aýak men bir närseden kememak, hemmesini kamyljak goýjakdym. Öz milletiň özi gyjabat eder şu dädek bolan gürrüňe. Ondan soramda bir zat bar, bu filmiň äsli, şo zady ol okan barahym häk ýarym bitir dürbille bilen film berdady ýetdiler özleri. Şony soňra bermediler. Nädip bermediler? Şon bersene bir omur bäri iýip berle, ämin diýip berle, kabul bolsun diýip berle. Şoň ýalňyşlygy belli boljak. Şony hulasa bir hol basyr bolsa hep baş edip barahym film bermän goýdular. Şu wagtda men näsler bilen ol Jergeranyň ulakan tagsyryny men isläp durna. Şolar iki üçle duşenbede şo zat Amallahun ýalan çekjek boldular. Zam bilme ýene barjak boldy. Men diýdim, "A, kepde görüň gerek gerek. Men film şol şer ýaňky Çynarlyň filmi gaty bir diýdi etdiler meni. Men diýdim, "A, şu filmi getiriň. Hiç hemme zat belli bolýar" diýdim. Emma getirip başarmadylar. Hiç zat getirip başarmadylar ýa. Şöjre. Bir de Ahunjan pat aýtjak zadym şu ýaş oglanlar, bärki oglanlar din diýanatdan baş çykarmaýar bir-birine bu ahunyň tarapyny çek, bul ahuny sög, bul ahuny sög. Bu ahunly ahunly bilýär-dä. Haýsy ahunyňky dogry, haýsynyňkyny özleri oturyşarly bilerler-dä. Gelip bir kase daktarez aş bolup bir-birine sögüp, bir-birine biehtirami edip, bir ehtiram, bir edebe hanabadany köketýär-dä, ene-ataň edebini köketýär-dä. Onam başarsa şu ýaş oglanlar ala belli bolar-da. Ýa inşallah Beter öde ýaş Mahmutjan. kase daktarez bolup bermesinler. Men aýtýan öde tarapdar edeniň de aýby ýok. Kokulasy bir-birini gawy görer. Oňa hak diýer. Hiç aýby ýok bu zatlaryň. Ýöne edep saklamaly. Şu möhüm zat. Edebini gürrüň aýtýan. Şu edep möhüm zat şada bilen. Şu edebini aýtjak bolýan ahyry şu biedepçilik hop bir fezaý mejazi öz gyz doganlary bardyr, işmi ýok zenanasy bardyr, ejesi bardyr, her kimde bar zatda. Biraz şony. İnşallah ki umyt da Allah'tan. Teşekkür bolýan. Jan. Bir teşekkür etjek bolýan şu wagt 5-600 nefer gözläp otyr, her kim ýanynda bir gulady 3-4 nefer bardyr. 1500 neferiň arasynda gelipdi, bilmeýän diýmek, heý görä daýawçylykmyka diýýän. Şondan bir teşekkür etjek boldum, eliň agyrmasyn diýdim. Bolýa haýyş etýän, salamat boluň. Allah kabul etsin. Allah towfyk etsin. Wa aleýkum assalam wa rahmetullahi wa berekatuh. Salam aleýkum. Wa aleýkum assalam. Hany oglan gowmyň? Goý Hajy ahun gowmy özüň? Alhamdulillah, sagmatyň bir. Bonatis, gowdam hal ahwal. Kabul bolsun araňyzda. Dogan kabul bolsun. Jan musulman dogan soraň bolsa aýda. Hajy ahun ýaňy bir zat sorady-da, ýaňky mantowla hazdan. Hawa. Şo mantowyň özi towlid etmek dogrumy özi öwünçä şony biljek boldum. Towlid Şony etseň dogrumy et. sen aýtmadyň daňo. Berekella öde mantow zat towlid etmekde muşkil ýok. Ýöne mantow suratynda der galyby ähli sünnet şony geýip milletiň arasy çykmaklyk dogry. Mantow geýmeklikde günäkärçilik ýok. Mantow tikmekde günäkärçilik ýok. Ýöne zenana şony nirde öýde geýer, öz mekany hususysynda geýer. Emma ýa bir mähelli karynda geýer. Munda bir muşkil ýok. Emma şu mantow şekilde şu biziň namysymyz hyýabana çyksa, şo puşeş bilen şoň emmanyň beýik çökekligi belli bolýar. Her bir puşeş bolsun, şo dogry däl ýöne. Şony diýende bi tikilýän mantowla tamam endamyň awratyň zadyň belli bolýa diýjek bolýanda on muň towly diýse zat moşkel ýokmy diýjek bolunda. Ýok wede şol tikilýän zat dogry aýtýaň beden belli bolýandyr. Emma şu atamany biziň öz namysymyz barda gyzyň bar gelniň bar aýalyň bar öýde belli bolup dur. Bunda öňünde günäkärçilik ýokda. Haçan belli bolsa dogry dä milletiň öňünde. Ondan şo däne şo mantowly öýde geýmeklik ýa bir ses zenanlar bile işleýänle zat etýänle. Ýa hamana birsi aýallar bolanynda muallim küllen zenanalaryň içine ders berýärler. Hop mantow geýip ýa bedende belli bolsun hiç irat ýok bularda. Ýöne daşaryk çykanda şo taýdan şony geýmek dogry däl ki bana puşişi islamy ile gynansak. Ozam ony tikmeklikde zat etmekde muşkil ýok. Ha, bol. Azahun Bagyşla wada bir mysal bereýin, şo pyçak da pyçak bilýäň. Pyçak bilen hop goýun öldürýärler, Hudaý saklasyn barahym. Bir telek iş etdirirler de bada. Pyçak iki zada da ýaraýar-da, şeýle dälmi? Çünki pyçak teleke de meseleden bolýar, pyçak bejermek dogry däl diýip bolmaýar, şeýle dälmi? Hawa, hawa, tamam. O da şu. Jam musulmanlaryň başga soragyň bolsa. Bolsam bi şu wagt Hajy ahun biri meselen şu jeňňelde dünýä gelýä ene-atasy-da jeňňelde hulasa bi küllen hudaýdan hudaýdan-da habar ýok pygamberden-de habar ýok kitapdan-da habar ýok hiç bir adamdan habary ýok şunda bolsam şul adamyň o dünýesi nä form bolýa Hajy ahun. We-de eger bir adam bir mekanda ýaşasa, bir muhitde ýaşasa ki küllen din-diýanatdan hiç bir eser ýok bolsa, onda şola hemingadar bela bela nisbet it eýesini tanyşy ýalak şu Hudaý Halygy bar asman ýeri ýaradan şu gadar tanysa şoňa kefaýet etýär diýýär. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň näme? Ikilenji gürrüň şi, bir ýerde ýaşap gezip ýör fakat mesihi, fakat ýehudi, yslamdan hiç bir habar belek barmapdyr. Eger şo dädäki ýaşap beren adamda şol dogry mesihiýete görä, dogry ýehudiýete görä bolsa, inşallah ola-da jenneti. Emma haýsy bir muhitiki şu günki gün dünýe bir öýi öýe dönügillämi, tebligat ýetip durupda, ýehudi bolsa, mesihi bolsa, Muhammad Rahym şu dada bir teblig edilip dur, aýdylyp dur musulmançylyk tarapdan-da, tahkyk etmäne ýer bolsa, om olaň mesuliýeti bar, tahkyk edip olam musulman bolmaly, musulman bolmasa, ola ertir kyýamatyň Hudaý saklasyn Hudaý tagalaň ýanynda kafir bolup barýar. Hawa, ýöne ol jeňňelde ýaşap beren adam, ol ýöne Hudaý ýalkaýar-da onda olary. Hawa, şu Ol gadar hiç zatdan düşme habary gelse, ýok. hawa, şu gadar düşme gelse ki bir Halyky bar, Maliki bar, Razyky bar, şo gadar şoňa kifaýat etýär. Hmm. Hawa. Boldy Hajy ahun. Ýa-da Hajy ahun şu Lokman Hekim kimmişdik bir şony-da bir bilasam. Lokman Hekimiň hakynda Kuranda Sure-i Lokman bar. Onsoň şu Sur Lokman aleyhisselam pygambermi ýa pygamber dämi? Şoň üstünde gürrüň bar. Onsoň şo suratynda bir hikmetli, beter bir düşümli adammişdik. Syýa çörde gara ýüzli adammişdik. Oň bir günde ýaňkyň Aňyrda şu ta şu zamanyň bir hany, soltany aňyrdan gelýärkä, Lukman Hekim-de bärden barýan şekilli, osam ýaňkyny görüp, ýüzümiň garalygyny diýipdir diýýär, Lukman Hekime. O-da, ö, dolanakynam näme, nakgaş at dakýaňmy diýipdir diýýär-de. Nakgaş Allatagala diýipdir diýýär-de. Şo bir bir akylly, düşümli, pähimli, bineşli adam, hikmetli adam işdik. Pygamber bilen pygamber däliň üstünde ulamanyň tapawuty bar. Sure Lukman bar, Kuranda mahsus şoň aýdan diýen sözleri gelýär Kuranda. Ha, şoň pygambermi pygamberligini bilip bolmadymy Ahunjan jan? Ýok, ulamana tapawuty raý bar. Gaty. Bolamaňa men. Aw, şeý diýende-de bar. Ýok dälde, haw, bar. Ha, boldy. Boldumy inşallah? Boldy, sag bol, eliň agyrmasyn, gijäň haýyrly bolsun. Bolýar, bolýar musulman dogan, Allah ýaranyň bolsun. Ýazgytlara baraýly. Inşallah Ogaty Şeri Teran gerek bolsa Telegramdan peýam beriň inşallah men şol häkini ibereýin inşallah. Fitriýaň indi bäri başy şol 25 müň töm boldy inşallah. Hawa şeýle. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Näçe gün namaz okaýan, namazymy terk etýän, näme edeýin diýipdir. Diýip, musulman doganlar. Adamzadyň imany dogrulmaly başda, duýgy dogrulanmaly. Şu wagt sen hamana kümüşdebeden çykyp ugraýaň, otam gündizlikde. Öwde papagyna döneýin polis bolsa-da bolamyz, bolmasa-da bolmaly. Belli. Emma sen şu ta maşyna mündiň, ranende-de şeýle wezýet dost kemerbendi ur-ha diýýär. Näme bar? Şu öwde bolsa bolamyz. Şoňa bir duýgy bar. Şoňa bir ynam bar. Onsoň bir adam awal başdan namazyna, dinine, diýana gaýym durjak bolsa iman dogrulamaly. Iman dogrulamakdan ýoly iki ýoly bar. Biri dua etmeli, bir-de imanly adamlar bilen gezmeli. Imanly adam bilen oturyşmaly. Beterin tertip şu wagt ajap Araz aýyň içinde gidiň jemaat tebligy inşallah taala beter inşallah imanyňyz düzeler. Şon hemneşini gerekda kemaly hemneşin dermen eserker ve gernemen haman hakem ki hestem oturyşmaklyk şunda bar täsir hiç bir zatda ýok musulman doganlar. Otam inşallah şol doga etseňiz gawy adamlar bilen gez, gawy dostlar bilen gez. Gawy kitaplar oky, gawy kanallar bilen bol, bolýamy? Inşa şoň berekedine günbe-gün inşallah düzelersiň gidersiň. Emma fakat doga etseň, hemneşiniň bolmasa, teleki adam bilen otursaň, binamaz bilen otursaň, binamaz oturyp iýip-içseň, ol adamy günbe-gün gaýralatýandyr. Dykgat ediň öde bir syry trends diýilýär oňa ýaňky. Gyz oglanlar bar, erkek oglana maýylrak. Nagat oglanlar bar, gyz oglana maýylrak. Onam tägyr jensiýet. Şony üýtgetmeklik bolýarmy ýa bolanakmy? Biziň öz ýol mysalýamyzda gyz oglan küllen sorap erkeklige öwrülip, Oglanmuşagy-da bar şu wagt. Ozal şoň hakynda meň eden tahkygym Darül-Iftadan şu we-de, haýsy bir oglan ike gyza maýyl bolsa, gyzlyga, eger şo gyzlyga maýyl, gyýafaty, zady, sakgaly ýok, zady ýok, bir şekil-şemaýyly heleý ýalak bolsa, eger şol erkadam ike gyza, heleýe meňzeş bolupdyr-a, gewresinde bakdyrmaly şony. Gewresinde oglan galdyrypda oglan dünýä getirip bilýän ýagdaý bar bolsa, onda şony üýtgetmeklige ejaza bar. O tarapdan-da bar ahim, o-da beýlälin. Eger bar ahim bir gyz oglan erkek adama meňzeş bolsa, bar-a, men daýagan öz ýoluma salýan biri bardy dünýeden gaýtdy bir bende aýal doganymyz, sesi bar ahim, ene erkek adamyň sesi diýýär. Keplerine zaýa edende. Haýsy bir bar ahim, şo suratynda bar ahim, Gyz oglanyňky erkege maýyl bolsa, onda bakdyryp görmeli. Eger şol gyz erkek bolupda barahim, şu suratynda bir, ýagny oglan bolmaklyk diýen ýagdaý dörejek bolsa, şu barahim, şu suratynda barahim, şoda özüni başga bir ki şu suratynda oglan etmeklige ejaza bar. Eger şu iki zat bolmasa, onda bolmaýar diýip goýdy ussatlar şuny. Şu suratynda olam hem bolýar, sabyr etmek bolýar. Bu da Hudaý tarap, Hudaý tarapdan şolar bir gelen bir imtihan bolýar musulman doganlar. Hop. Hawa. Bir tada bir gadym türkmeniň däbiniň hakynda sorapdyrlar. Türkmenler asgyranda iki gulagyndan çekýärler bilýäň. Bir şer'i heýsiýeti ýok musulman doganlar. Asgyraňda Elhamdülillah diýmeli. Gulakdan çekmeli diýen gürrüň kitaby gürrüň däl. Asgyraňda Elhamdülillah diýmeli, eşden adam Ýerhamukallah diýmeli azyndan. Kamyl Ýerhamukallah we ýeşfike diýmeli. Ozal o tarapda ýamaşan şu Elhamdülillah diýen bar, doga etýär. Ýehdikumullah we ýuslih beýnekumma we ýuslih a'malakumma. Şu üç zat arada dolanýar. Asgyran Elhamdülillah diýýär, Eşden Ýerhamukallah we ýeşfike diýip jogap berýär. Ýaman tyjagyndan asgyran adam Ýehdikumullah we ýuslih balakum ýogsam-da we ýuslih a'malakum diýip suratynda bar söz tökenýär. Pygamber Hudaý şi öwreden zady bize o gulak çekmeli diýen günüň ol ýok musulman dogan. Boldy inşallah boldy. Kürde ihtiýajyňyz ýok bolsa Kürtden gidip pir tutmardyňyzda. Nädip kürtden pir tutundyňyzda? Zekate kamyon. Dykgat ediň öze kamyonyň deh ton. Hulasa şoňa meňzeş bar ahim hijdä çarh. Habar şunaň zekaty näp onuň. Bir habary bar zekaty ýok. Fakat birçe habary bar. Işläp getirýär. Birçe deh tony bar. Zekaty ýok. Birçe hijdä çarhy bar. Işläp getirýär. Zekaty ýok. Emma iki habary bolsa. Iki dähton, iki hijaçak, on hijaçak, fark etmeýär. Birden artandan soňra şol kamýonyň ýa hijaçagyň ýa deramadynyň kyrkdan birini berer, ýa gyýmatynyň kyrkdan birini berer. Şu suratynda. Dükände-de şeýle, o-da, dükanyň bar tarapy bar. Bir däne dükanyň bar. Ulakan bolsun, kiçik bolsun öz ýagdaýyňa görä. Onşa dükandan kesbi deramet etýäň, zat etýäň. Bulaň zekady ýok. Emma ýok. Üç dükan, dört dükan, bäş dükan ejara berip ýatyrlar bir gapdaldan bilýäňmi? Olaň şu suratynda zekaty bar. Näparym? Ýa şoň gyýmatyndan kyrkdan birini bersin, ýogsa-da deramadyndan. Tarapyň barahym, ol okum barahym näme oň ady? Ady ýadyma gelmedi. He? Pasažy bar berekella. Pasažy bar 40, 50 däne bar. Diňe bir wahyt özüniňki, galan 40 dokuzynyň ýa gyýmatyndan kyrkyndan birini berer, ýogsam-da şo suratynda şoň deramadyndan kyrkyndan birini bermegi bolar. Elhamdülillah. Hop. Eterek guraýly. Kim gelýär bolýar. Täze gelende, täze guraldy göňe gelýär. Şeýle dälmi şu? Etekden tabi edýär. O awal Ýoturly bar fakirler. Ya Allah. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Sagman atyrsyň. Şükür, ahun näde gawmy malyň? Elhamdülillah gawy. Jam musulman Ahun näde bir soragym bardy. Hawa. Eee, meň zenanamyň e, dädesi dünýeden ötdi. Allah rahmet etsin. Bir ýyl boldy. Hawa. Ondan o-da dünýeden ötmäkä ýene bir bajam bile uruşdy. Şonda uruşda-da gözüne zerbe düşdi ýa kemerine e, zerbe düşdi. Gözde soň kör boldy şo bende huda. Bajaň. Şo Ha? Bajaň gözi kör boldumy? Ýok, gaýyn, ýani zenanamyň dädesiniň. Ha, gaýynataň uruşdy, gaýynataň gözi kör boldy. Hop. Hawa, şo ýagdaýda-da soň gowy bolman dünýeden gitdi bi. Ozam? Ozam indi bula e, şo bajam-da zyndanda ýaty, ýöne aýrylmaka bu meň zenanama tabşyryk gidipdir. Aga, Men hiç muňa razy däldirin, şuňa eme rezaýet bermäweriň diýip, bula-da indi heý gelýär rezaýet diýip, bula-da ortada galypdyr, dädem bize tabşyryp gitdi. Şoň şeri näjire şerigatda näjire ka diýip. Ýok, o tada bu meselede bar ahim, ölüp giden adamyň tada wesýetini siziň boýnuňyza wajyp-da etmeklik. Eger bar ahim, özleri, bu zat bolupdyr-da indi bilýän, bolmaz-da bolupdyr, onda şu suratynda bagyşlap bilse-de, Afw edip bilse-de, has bolmasa-da bir mydar diýet zatda aljak-da bolsa, çalamlajyk gürrüň töketmeli lazym. Bihut kine-kudurete sebäp bolmaly däl. Hä, o dädesi bir tabşyryp gideniň oň tarapyndan hiç bir emesi ýok däl. Ýok, ýok, oň boýnunda däl o zat. Bulaň, bulaň boýnunda şony hetmin etmeli diýen gürrüň ýok. Aha. Hawa. Bolýa, ajap dur Taňry ýalkasyn. Bolýa, musulman bolýa, bilýän, bolýa. Allah saklasyn. Pälwan gowmy halyň? Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Sag atýarsyň. Hafız gowmy ýagşymy Allah kabul etsin. Salam utdurdy, salam utdurdy. Jam musulman dogan. Eee, Hafız şol zatda Kuranda indi ferişteler mäsum diýip aýtýar-da, şeýle dälmi? Allah Taala emrinden Setders. Ondan şu aýa peýamberler has indi biziň peýamberimiz mäsum ýa dälmi? Näce şo? Perişdeler hem mäsum, hem-de pygamberler-de mäsum. Muňa hiç bir şek ýok. Bu akyda ehli sünnet. Hawa şeýle. Indi eger ehýanan iştiba Sorag. Ha? Ýa sehwen ýa emden bir diýipdir, pygamber mäsum däl diýe meselem, şo näzir bolýar, ýa günäkär bolýarmy? Ýok. Istigfar etmeli. Istigfar etsin, hawa. Akyda ehli sünneti ters aýtýanlar, dogry däl. Hawa. Akyda ehli sünnet. Ondan bir meselem ha ony pygamberler bir iştiba teslimler tutupdyr ýa zatda onda ol delili ber e, ismet däli bolmaýar şeýlemi? Oňa bar hataý iştihadi diýilýär. Hataý iştihadi. We de günä diýenleri inäne kem ştada bir zat bar, şerigat buýrupdyr etme diýip, şoň baryp etseň, şoňa günä diýilýär. Pygamber Hudaý sen öz pygamberçilik wagtynda Bir mesaile jedid orta gelipdir. Şo tada ijtihad edipdir. Şon Allahdan höküm gelmedik wagty ijtihad edipdir, hata bolupdyr. Beş şertde. Ýöne ir ýany Hudaý Taala öz dogrulyýa. Sen beýtmeli dädiň, beýtmelidiň suratynda. Oňa hata ijtihady diýilýär, günä diýilmeýär. Bol jazakumullah Taala ýakan Allah kabul etsin. Hamana Hama hamana wada şu Hazreti Adam aleyhisselam hakynda. Adam ata Hudaý Taala wada iýme diýipdir da şona şeýle dämi? Iýme diýlipdir. Ýöne iýmekde näme yaparym? Sure Tahada gelýär, fenesiye we lem necid lehu azme. Ýadyndan çykarypdyr şundan iýmesizlik diýýär-de. O wagty ýadyndan biraz çykaryp edipdir, oňa günäh diýilmeýär ýöne işte. Dogry. Taňry ýakan jazakumullah. Bolýar, bolýar. Assalamu aleykum. Bolýar, bilýär. Ene tükenli mi? Salam aleýkum. Salam aleýkum Ahun daýy. Waleýkim salam. Sag otyrsyň? Elhamdulillah. Kabul bolsun roza namazyň. Salamat bol, öňde kabul bolsun. Gowmy Erhan? Elhamdulillah. Jan Pälwan. Men bir näç Men bir näçe wagt SMS ýollandyryn. Näme hakynda? Ýalňyş. Bu men nämeden çykar diýipdi. Ha, boldy. Bu inisalar nämede Boldy. Men şu namazdan soraşjakdym. Şu namazdan soraşjakdym. Araza tutup namaz araza tutýaň namaz okyp bilmeýäň sen. Näme üçin okyp bilmeýäň? Işlän ýer Işlän ýerimizde bolmaýar. Şoň palçygyň içinde, zadyň içinde bolmaýar namazymyzy okymana. Ýa käde bolsun ýatyk galýaň. Wede ýatyk galsaň, ýatyk galsaň onda gürrüň parh edýär. Ertir namaz bolsun, öýle namaz bolsun, ýatyk galypdyrsyň, bilmäpdirsiň, turýarsyň wagty geçipdir, ýuwaş-ýuwaşdan azan çekýäň, jähet kylýaň, azan çekýäň, öňçe sünnet bolsa sünnetiňi okaýaň, soňramda näme etýärsiň? Tekbir aýtýaň, farzyňy okaýaň. Muň ke şuparyň Hudaý ta ýol goýupdyr, istigfar edersiň eden kemçiligimize. Bu bir gürrüň. Oňam ikilenjende sen palçyk bolýa falan bolýa diýýäň, bu zatlar ozur däl namaz äpbermeklige. Şon mana sen şo zat palçykda bolan bilen sen ýagdaýyňa görä şo zada kenara çekip okulmaly. Ýene şa bir ulakam gürrüň bar wede. Sen şo işläp ýöň, Teheran ýalak her ýerde ýerde. Biz işlemekde maksadymyz näme? Işimiz bereket tapsyn. Işimiz oňsun. Haýyr haýyr-hasenat gazanaýly. Bir gazananymyz dogry ýere ýarasyn bilýäňmi? Onsoň wagtyky biz ýaşaýşymyzda namaz bolmasa, bagyşla bilanysbet, Iblis Adamata sežde etmäpdir. Biz Hudaýa sežde etmän diýýäs. Iblisi Adamata sežde etme bolanda, o tada azan-da ýok, tekbir-de ýok, kamat-da ýok. Emma biziň namazymyza azan-da bar, tekbir-de bar, kamat-da bar. Ol diňe birçe başyny egmelmişdik. Biz bar hem güne bäş wagt Hudaýa egmän ot. Onsoň bir adam binamaz gezse, bagyşla, Iblisden-de teleke bolýar adam. Bir adam binamaz gelse oň imansyz gitjekdigine ýarym ýa şek ýok. Onam şo taýdan on ýalak iş bolsa eken namaz okyp bermeýän bolsa çalamjak ol işeme çykyň başga Hudaý Tagala ýalbardaň arassaja iş alyň. Ýo bolmaýamy der her surat baýat namaz okylmaly ýöne. Namaz ep berseň ak gün görermika diýme ýaşaýyş. Meselem günortan namazy biz okyp bilmeýäs. Şu günortan namaz ekseren geçýär günortan namazymyz geçýär biziň dogrusy. Ode sen wagtyky bir ýerde sen işläp ýersiň Ki sen namazy dogurdyryp bilmeýäň, awwala ussatlaň bilen, serkarlaň gürrüň bilen gürrüň et, Agam men şeýle muşkilim bar, şeýle-şeýle diý. Bolmaýarmy, otur-da ýalbar, Ýa Rabbel Alemin, meň dinimiň, dünýämiň salymyň ajygyny ält diý-de, doga et-de ugruna düş, sanjak işiňi öwez et musulman dogan. Bir işden iş bolmar saňa. Bu çemçe bilen ýygnanyň, çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen dökerler. Bu aslan mana hem beter. Hey tersin de tersin. Suwa tersin ýüzseň, ýüzüp bolmaýar da bilýäň. Ýadaýaň ahyrda orun çaşýar. Wagty bir adam namazsyz gezip beren bolsa, suwa tersin ýüzýär da. O zaman ol hiç zatdan haýyr tapmaz o. Hudaý saklasyn. Dogry, eliň almasyn. Ýene bir soragym batdy, ýanymda biri otyr. Bu diýen men diýen şu oturan ýeri etiýatyň ýerinde meselem Allama Sellalaň ýerinde diýýär, oň ýerine Gulhualla okaýan diýýär, bilemok diýýär. Öle bilýänçe bilýänini okysyn, namazyny äpbermesin. Ýöne çalamjak öwrenmekden alada etsin. Eger kitaby gerek bolsa, kitaby gerek bolsa mende bardyr. Telegramdan maňa hem peýam beriň. Poçta ru namazyň manysy bilen ýazgylja tabaklar hemme tekmejek meň ýanymda bar. Poçta ru açar çap edersiňiz, inşallah öwrensin. Bolýa men şony telegramdan näme ýollar? Bolýa inşallah çaş. Şuny bir näme çekdim. Bir ýada berýet namaz namazyň tabaklaryny berdi. Bolýamy inşallah. Bolýa taňa ýalkasyn eliň Bolýa bolýa agyrmasyn. bolýa. Essalamu aleýkum. Bolýa. Allah ýararyn. Bolýa hoş. Pälwan Salamat dogan sen bol taňa. haýyş etýän Allah kabul etsin. Sag batyrsyň. Elhamdülillah gurgun bermez. Elhamdülillah. Allah kuwwat. Bir sahot. Jam musulman dogan. Adamım bu gökleň tarapda bula zenanalar ýa gelinler Hawa. ýüzüni çümürýärler. Näme etýärler? Ýüzüni ýüzüni çümürýärler. Ha, ýüzüni örtýärlermi? Hawa, ýüzüni örtýärler, bula gaýynatasyndan, gaýynenesinden, ýurjisinden, päki-famyndan. Hop. Ony bula meýdana, meýdana çykanda, meselem, şähere çykanda bulaň ýüzi açyk, bulaň näzire bolýar bulaň nemeleri, namähremden. Ýok, bula dogry şerigatyň tersi. Gaýyneneň, gaýynataň saňa bar ahym, bula mähremiň. Mundan ýüzüňi örtmeli diýen gürrüň ýok. Örtmelisi, ýüwürjisi bar, şoňa meňzeş töweregindäki bar adamsyň doganlary bar, şolardan örtmeli. Onsoň ýüzüň açyk gezmeklik Hanefi mezhep boýunça bu bar hem dogruja haram zat, Hudaý saklasyn. Ine kim arkamda kitap bar, Reddul Muhtarda wal mer'atu ma'muratun. Zenana emredigil diýýär. Näme? Bisitri wejhiha anil ejnebiýin, ýüzüni namähremden örtmeli diýipdir. Lä liennehu awratun, awrat diýip aýdamzak diýipdir. Bel li hawfil fitne diýýär. Fitne bar arada. Fitne näme? Başga adamlaň şoňa garşy meýil etmekligi bar. Weswese bolmaklygy bar. Zenananyň iň owadan ýeri ýüzi. Goşa taýdan bar ahym zenanyň ýüzüni açyk gezmekligi bu dogruja günäkärçilik musulman dogan. Asyl dogrudyr. Dogry. Eliňe alnyňa. Bolýar musulman dogan, bolýar. Başga soragyň barmy? Ýok, sag bol, salam. Bolýar musulman dogan, bolýar. Allah ýaranyň. Ahun özüň ur. Bolýar inşallah. Bolýar özüm uraýyn. Tamam. Tamam. Ýazgylara baraýyn. Aga Reza çehlese dese-de bar ogly. Äkidajakmy? E, ertýäl aga-da bolmaz. Bolýar. Ha, bolýar inşallah. Ertýäl aga. Bolýar. Agzyň araga bolup, saçyňa reňk gurmak, zenana ýaly ogullardan çürim haýsy reňk gursa guramaly, bir şerti ki, adamdan çürim bolsa we sakgalyna hanaýy reňk gurjakda bolsa, agzyň aradalygy oňa dehalat ýok. Barýarsyň. He? Hanaýy reňk hawa. Bolýar. Salam aleýkum hawa, ijaza. Allah ertir inşallah ony alarsyň, bolýar. Allah ýardam. Sorag ýartyrak gelipdir, düşünişmedim bir taýdan. Bolar inşallah. Men nälekem ýene 2-3 günden şi garyp mollalar bar, zatlar bar biziň töweregimizde okyp ýerler. Otam şoň inşallah men şumara kart goýaryn. Her aýda-da goýýan ki. Şoň inşallah şoňa öz baş tutuýan zadyňyz bolsa, bizi eger bar ahim şoň hakynda wekil etseňiz, biz garyp mollalara zatlary inşallah ony tabşyrarys inşallah. Bir dekadyň hakynda musulman doganlar bize bir uzak gürrüň da bilýäňmi? Men inşallah istoriýa ederin. Zekadyň gürrüň bir gürrüň däl. Uzak gürrüň. Inşallah istoriýa ederin. Otam şonda inşallah şoň gulak asaň inşallah. Türkmen il arasynda bir nakyl bar. Ahunyň aýdanyny et, edenini etme diýipdir diýýär. Şu gepiň manasy näme diýip sorapdyr. Dykgat ediň ode. Ahunyň aýdanyny et, edenini etme diýdigi bi ahulla olgu bolmaly dä diýdigi dä. Görelde bolmaly dä diýdigi dä. Ahulla osba, godba bolmaly dä diýdigi dä. Ahun-da Hudaý Tagalaň bendesi. Ahunyň aýdanyny et, edenini etme diýip aýtdygy şu manada bolup başarýar. Kurana görä, sünnete görä, ahun-da bir Hudaýyň bendesi. Bir wagtda bir zatda ýalňyşsa, şoň hakynda diýen etjek bolup durma. Bir zatda ýalňyşsa. Ýogsam näme, özi ahulla şu aýtýan zadyny amal etmese, kim oň aýdanyny etjek ahyry. Ahunyň aýdanyny et, edenini etme. Ahun wagty ki öz aýtýanyny özi etmese, kim etjek ony? Pikir edende, ahun eger bar ahim özi etmese aýdyp biljek bolýar musulman. Otam şu taýdan o duýgudan, o kepden bar ahim dogry zat düşünmeli. Ahunyň aýdanyny et, edenini etme. Ýagny bir wagtda ahun da bir ýalňyşýar, bir wagtda ýalňyşanda şu şeýti diýip berme. Şu köp zat saňa Hudaý pygamber aýtýar diýipdir, şeýdip diýip aýdypdyr dämi? Şola bilen bolmaly. Ahun emma öz aýdanyny özi etmese, Ol ahun millete baş bolup başarmaz musulman doganlar. Hop göreli. Agay kesalha. Sen oğlum. Bu gözle oğlum. Yok. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Musulman dogan gowmy? Tamam atýarsyň. Salam aleyküm ahun däde. Wa aleyküm selam. Gowmy halyň? Elhamdülillah kabul bolsun ruza namazy. Dogan kabul bolsun. Öňde kabul. Jan musulman dogan. Işiň bolsa aýda. Hä men Çary da gowy dämi ahun däde. Ha Çarym senmi? Jan Çarym. Elhamdülillah. Şu indi aý ada tutmaly däl indi näme hemme zat aşgar boldy indi tutubermeli zatlary. Şu aýda. Tutup durma başardyň aýda. O şu Abdulhalyk ahunyň zadyny gördüm-de sen özüň-de goýupdyryň-da. Hawa. Şuň özünem bir haýyşan peýjiňde ýazda goý şu dädesi bilen özi turubam bir gelsinle zada bir şu munazara gyzlar gala inşallah ýakynda. Biz inşallah tagaza etdik eşidýäňmi? Tagaza etdik Bilýän inşallah ki umyt bar. maşallah doldurypsyňyz istoryňyzda gördüm ki men. Inşallah umyt bar gelsinle inşallah. Beter gowy bolar. Bolýa inşallah. Hawa Çäş tagaza. şahadat berýänini diýip kän gürleýädaý özi. Bolýa inşallah. Çäş. Men ýene tagaza Hawa ederin. inşallah şu Hawa. Bolýa. Soň şu gyzlar galan munazarasynda inşallah diýgin şu bir ussat görgüç de diýsinle-de bende hudalaň ýüregi döwlük galypdyr şonda bir lagal Salamünaleýkum. buluş ýege doganlarymyz bir Bolýa göwünleri inşallah. açylsyn onuň. Bolýa inşallah. Çäş. Çäş. Bolýa bolýa. Bolýa bolýa. Salam. Bollam gowmyň? Waleýkim Salam. Salamünaleýkum. Ýagşymy hal oka? Internetiň zeýif. Mollam bolman dur. Gowmy halyň? Sagmy? Alhamdulillah. Jelbajan senmiň? Sagmy aty? Elhamdülillah. Jan sagmy? Gowmy halyň? Ýagşymy? Ýagşymy hal? Alhamdulillah. Allah kuwwat bersin. Gowmy? Gowmy içerden? Gowy alhamdulillah. Salam. Jan Jelbajan işiň bolsa. Hudaýa şükür, onu çykda inşallah. Allah Gowy kuwwat. alhamdulillah. Elhamdülillah. Gurun. Eee, işim Hawa. açıl. Sualım der moridi talak babet etdi. Şu wagt bir nefer muteradif üç süri talak diýse, şo talak berip beren olamala da bar. Ýok, judagana küllen haly bolýa, e, zenana erk adamdan juda Sesiň bolýa gaty diýen besli gürrüň boldy. de bar. Şeýle. Owadan düşünişmek. Sesiň gaty besli boldy. Hop. Üç süri talak berýärler. Şu üç süri talagyň içinde-de birentek diýerler aga, e, üç süri talakda kamil talagy wagy bolýar, aýryşýar, juda bolýar. Ýamaşgap bir hatda tankiha zawjan gaýrah diýen aýa görä istidlal edýärler ki, şu kamil talak bolýar diýerler. Emme birentekli diýerler, ýok, bi üç talak bir menzil, bir talak menzilinde bolýar, ýamaşgap e, Boldy. ýa-ki juda dogry bolýar diýerler. Şu bir Inki ne üç forum şaraýatda talagy bolýar. juda juda bolsun. Juda juda aýtsyn, bir gün, iki gün, üç günde, ýa üçüsini bir gurdan bersin. Dört mezhepde ejmaýy mesele, üç talak bolýar set derset, muňa hiç bir şek ýok. Olar iki türkmen il arasynda şeýdip millete ýol oýnap gezip ýörler. Olar set derset millete zyna atdyryp gezip ýörler. Bu hiç ýoman dogry däl. Dört mezhepden çykan adamlar olar. Etýän işleri aslen dogry däl. Hawa. Belkol ýok. Mezhebi çarganaň içinde ýok-da bu jüri gürrüň. Ohm Nauzubilla bir adam indi şu ýaňky şu mezhebe çarganaň içinde dogry kamyljyk talak bolýa gürrüň mesele arak gelse, şony beherhal bir terygy bir oglan uşagy galypdyr zat edipdir, nä forum bir dogrulap bolýa, aýa bir ýaňky bir adama tezwiç etdirmeli diýýä, Şoňa şeriat näme hokum kesýär? Aýa şu bir Dogurlamaklygynyň ýoly ýekeje bir ýol. Üç talak bolup durup külden juda bolýar. Aýrylyşmaly. Bolsa malahym üç däne aýy baş geçenden soňra üç däne aýy baş geçer, durmuşa çykar jedid, täzeden. Bolsa malahym o bilen geljekde ýaşar. Eger ölse tarap ýa o bilen oňuşmasa, öwrülip gelip bar bir ýaşajak bolsa, şonda halal bolýar. Ýogsam halal bolýar diýen gürrüň ýok. Bärde Türkmen il arasynda ýalandan marahy birine çatan kişi bolup, bir gije bolan kişi bolup, ýene bir adam kişi bolup, muňa lanaty ýolluýar. Ýagny her kim şo ýoly özüne oýnasa, öz namysyny oýnasa, ol Allatagalaň lanaty, perişdeleriň lanaty, ynsyjynyň lanatyny boýun alan adam bolýar. Hadyslarda-da haýsy bir adama lanat gelipdir, şol lanat ýagdaýda başa gelip-de baran adam ölse, ol adamda imansyz gitýärler. Onam şo taýdan o bir teleke suratynda bar hem şeýdip ýol oýnaýarlar-a. Bu äslen dogry däl Hudaý saklasyn. Aha. Hawa şeýle. Ha. Şol la'anallahul muhallil wal muhallillah diýen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdan hadysine görä şam. Muhallille bar, muhallelle bar hawa şeýle. Ikisini de hawa şeýle berişen. Şeýle. Da. Aha, dogry. Bolýa Jebraýjan. Salam aleýkum. Bol ussatjan salamat bol. Ussadyňa salam diý. Abdyllaha da salam diý. Salam. Bolýa bolýa. Salam aleýkum. Inşallah. Mesele hususy bir taksim zady SMS bilen soraň soraň bolýa. Bir çota gurma bolýar. Boldy musulman doganym, bilmän meň ýüzümde biri kepläpdir, Allah seni maaf etsin. Men tarapdan maaf musulman doganlar. Wehhabiýetiň alamatlaryny sorapdyrlar. Muny şolar istoriýa edeýin, kän zatdy, birde, ikide. Musulman doganym, bir sagat ýarym da bolup bardy. Mende Talyban esasy hassege ýetip dur. Ýene ahyrky syry dost oglanlaň biri gelip dur getireýin. Tadanda kimiň üstünden düşýär göräýli. Salam aleýkum. Mollam gowmy? Sen gowy dämi alyň? Alhamdulillah. Sag bolsun. Janyň sagmy? Sag Hudaýa şükür. Näme oýnap durup? Işiň boldumy? Bir Şöyle ýüzüň göreýin diýdim, bir salam aleýk edeýin diýdim. Göresim gelipdi ýyllardan bäri. Jezakumullah, ýüzüň ak bolsun. Saňa ýaka. Ben-de begendim. Zadyň hakynda sorajakdym, şu baş bitiren hakynda. Meselem, şu wagt meselem, şu mantygy türkmen çara bişler kümüşden çykýarlar bilýäňmi ussat? Bişler dädir. Deňe-deň Köp adamlara bu gurban wajyp boljak muňa kän adama wajyp bolýarmyka diýýän. Hawa şeýle. Bilen muşkil ýok dämi ussat? Sen gyzyldan tutjakdan ýaňa. Hiç muşkil ýok. Äkseriýetde şu wagt, äkseriýet şu wagt ähli sünnetde jahani suratynda pikir etseň, äkseriýet şu gyzyldan tutýar. Ha, dogry. Allah jazaý haýyr bersin. Allah Bolýar, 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 bolýar. Jazakumullah. Amin. Assalamu aleykum. Han oglan sen gowmy? Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Tamatyň. Şükür elhamdülillah gowmy? Ja musulman doganym, sorum haýda. Bir soragym bardy. Hawa. Hawa. Şu Şafii mezhep melek bile namaz okuýsaň bolarmy? Dört mezhebiň dört mezhep bir-biriniň yzynda durup namaz okamakdan hiç muşkili ýok. Fakat bir raýat etmeli zat bar. O-da näme, ertir namazda şolar duaýy kunut okaýandyrlar. Ikilenji rekata eňilýär, Semiallahu limen hamideh galanlaryna şeýdip durup doga etýändirler. Şonda sen eliňi sallada dur. Olara görä bolmaz. Bir-ä şo gürrüň, bir-de Araz aýda üçügä utur wajyby. Jamap bir okaýarlar tarawoda. Şonda iki rekatda salam berýändirler, göwün galýandyrlar, ýene durup salam berýändirler. Şo taýda şolar taby bolma, otur öz hanefi mezhebiňe görä. Aha, dogry. Ýok, biz şon padagany bile bolupdyk, şeýle bile okaýardyk-da. Olar ekseren olar biziň yzymyzda durardy-da, biz ymam durardyk-da. Ýa biz olaryň yzynda durup ýerim. Ýa beter gowy, fark etmeýär. Onam Jan. Ýene bir soragym bar. Hawa. Bir wam moretden, şumat wamy mesken bolsun her näme bolsun haramdygyny bilýäňde boýun alyp alýaň şo wamy. Boýun alýaň haramdygyny. Soňram diýýäň aý elime meselem halal pul halal pul gelende öwrüp dökerin ýekja şony diýýäň. Şol üçin şony etseň nä forumrak bolýa. Wede seň aýtýan zadyň seň aýtýan zadyň bir ulakan jüret. Hezreti Ýusup aleýhissalamyň doganlary bar. Şola-da pygamberzada-da alym, ähli elm. Şola-da bar ahim wagty şo-da-da öz öz doganjyklaryna bahyşlyk edenlerinde Uktulu Ýusufa öldüriň şuny, ew-etrahuhu ardan ýahlu lekum weçhu abikum, ýok onda bir eltde bir daşy bir oklaň, we tekunu min ba'dihi kawmen salihin. Soram toba eder diýipdirler şolar bilýäňmi? Togramyň haçan, ertirmi, ertire galjakmy dä, birigünmi, haçana galjak ahym birki şeý diýer ýalak. Togram Allah teberek we teala şolara 40 ýyllap toba bermäpdir diýýär. Çünki bar ahym sen toba edeýin diýip ol bolýan zat däl ahym o. Sen bir ýalňyşyp toba edeňde ýürekden bir zady gynanaňda Allah teala saňa towfyk berýär eliňi serip ýa Allah bagyşla diýmeklige. Bir zady bilip durup etmeklikde Allah teala adamdan towfygyny alsa, haçan öljegiň-de belli däl. Ony seň aýtýan zadyň gardaş bir akylly adam etmeli iş däl. Najur da teori. Aha, dogry. O najur da, beter najur. Hawa. Hop. Şondan sonra şeý diýipdim. Sag bol, eliňe agyrmasyn. Boldy musulman dogan bolýar, Allah ýaraň bolsun. Hop musulman doganlarym, maňa ijaza beriň. Iliň rak bolsun, Allah taala kabul etsin inşallah. Şükür başardygymyzdan bir-birimizi arkalaşdyrarys. Jazakumullah. Esselamu aleýkum.